Iş bolmaz. Gel köňlüm sydk ile ýalbar Allaga, Ýaradandan hiç ýaşyrgyn iş bolmaz. Ryzk bir mukadderdir şahu gedaga, Galam birdir, munda ýazan biş bolmaz. Bir niçeler ýortar gije ýatmaýyn. Birew ýatyr, öýden jepa tartmaýyn, Takdyry ezelden hergiz artmaýyn, Gezgen artyk bolup ýatan boş bolmaz. Bir goç ýigit ýalan dünýäge gelse, Gylyk, gylyç, çörek, desterhan bolsa, Ýalançyda abraý hem iman bolsa, 70, 80, ýüzden artyk ýaş bolmaz. Kimseler döwletment, kimseler garyp, Kimseler haýyr edip, zekatyn berip, Kimseler ömründe nan iýip ýörüp, Kimselerde ýassyk düşek aş bolmaz. Magtymguly, bu günüňe şükür eýle. Allanyň gudratyn görüp pikir eýle, Ryzk üçin gam iýme, Haka zikir eýle, Ezelde ýazylan senden daş bolmaz.